Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugünkü temamyz şol öňkaýdan temamyň dowamy, ýagny meniň dowduk şäherim Gyzylarbat we Gyzylarbat etrapy diýip aýdyn sen täze diliniz bilen ýa öňkü söz bilen aýsak Gyzylarbat raýonuna degişli mesele. Ýadyňyzda bolsa dekabr aýynyň ahyryndan başlap bütün ýanwar ene şol Gyzylarbatda gaz turbalar ýarylyp bir topar adam helak bolup ýok boldy, bir topar adam ýaraly boldy, bir topar adam öýsiz öwzarsyz galdy. Şu meseleler ondan Gyzylarbatlylaryň özleri arz edip, arda ýazyp hökümet derejesine çykaransan aňyrkylar ýa-ni şuna täsirini bildirjek bolup halkyň gazabyndan gorkup öňünden gaçmak şerti bilen bir işler edýärler. Onu men size aýdyp beren. Ol näme işlerden ibaret? Ilki şu çykarýan karary mart aýyndan başlap Gyzylarbat şäherindäki hemme şol gaz turbalar çalyşmaly edilipdir. Bu mal bolsa fevral aýy. Bir betbaçylyk ýa dekabrın ahyryndan ýanwaryň başyndan başlandy. Demek şäheriň ýylaty arlyk işi ene sowukda geçirmeli. Nädip ýylan ýan bolsaň ýylan, nädip öý gyzdyrýan bolsaň gyddyryp berýärdiň. Ol öz işin. Şu mal şäheriň şu gün üçin şäheriň bir topar ýerine gazam kesilipdir. Adamlar şuma ýa-ni kömür peçemi, agaç peçemi, şoňa geçýär, o peçem satyn almaly, nerden almaly, näme hasabyna satyn almaly, ine bu ullukan problemi bolupdy. Indi mart aýyna şeýle adamlar garaşmaly, martdan soň turbalar çalyşyljak. Bu turbalaryň taryhyny men uzun bir 100 ýyl aýdyp geçipdim. Bu turbalary 1991-nji ýylda meniň birinji orunmasarym Anna Murat diýerler, şol gatnaşýan dosty bar eken Moskwadan, Bushmaken familiýasy. Şo gezmäge gelýär Gyzylarbatda ýanyna. Ondan şu taýda onuň Anna Murat aýtdy, başlyk diýdi, şu taýda bir ýollaşym geldi. Muň diýdi, gowy diýdi, käri bar Aňyrda, Moskwada. Şu mahallede SSR ýykylyp barýar, arzan narhy bilen bir topar zatlar satyn alyp boljak, şoň üçin de diýdi ýa-ni gaz turbalar. Täp diýýär, şu dowr planlaşdyryp berdik de halka 10 totkodan ýer uçastaklaryny paýlap berdik. Ýokary sebeden kararynyň esasyny. Ondan jaý guran adamlar baýa şäheriň içinde uzak asla gaz çekilmedik ýa-ni gaz turba. Balonly gaz ullanylyrdy Gyzylarbatda. Ondan şu turbalar gerek, ýemede de Gosnapda da hiç zat ýok. İçim süpürgelämeli. Gosnagyň başly Bagramow diýip bir ermenidi, ona ýok aýyrdyk wezipesinden. Oň ornuna da Hanafy getirip goýdular. Olam Gosnawy ýöretmek üçin bütün SSR'ın territoriýasyna seňe awtoritetiň bolmaly, adyň bolmaly, başaranyň bolmaly ýa-da pulyň bolmaly. O zatlaryň hiç birisem ýok. Onun üçin Gosnawyň içen takyr. Bilen şonundan men aýtdym bolýa ursat berýän şertname baglaş. Şo Bushmakeň firmasy bilen. Ine şonu şertname baglaşyly men bilýän zadym biz tarapdan Gyzylarbatyň büdjetinden şol orsun pulu bilen Russiýa ýa Sowet rubly bilen 114.000 rubl geçirdik. Şu Moskwaga adresin. Ýygyna bolsa bir näçe wagon turba geldi. O 60 tonnalyk wagonlardy. Bilemek men şu mal ýadymda da 4 wagon dolu geldi, 6 wagon ýöne şu turbalar geldi. Bu turbalar haçan geldi? 90-njy ýylyň ýazynyň başyna geldi. Men atylmadymdan owal geldi. Şol Gyzylarbatyň ýa-ni demir ýol wagdarynyň gapdaryny baza bar, şo tap düşürildi. Ene soň bular mene ýemede şol mene ýurtdan çykandan soň gurup düzüp şol şähere ýaşaýjylaryna turbalary geçirýärler. Olam
giňmiş böl turbadala iňçe şol gazy geçirilen turbalar bar ýa-ni bu hayatlan boyu boýunça derweden üstünden soň öýe barýa öýden içine salynýar ýa-ka bir ýerde ýa-ni poluň aşagyny geçirilip peçe çykyrylýar öýüň içinde durmady ýaly görünmedi ýaly. Ene şeýdip o çekypdirler. Enne pikir edip görün. 90-njy ýyl nire, 2025-nji ýyl nire. Ene 35 ýyldan 34 ýyla geçýärdi şomal 33 ýyl durup durşa turbalar. Daşyny howada korrozia diýilýär, bir postlaýarmy, näme bolýar. Onsoň bir gazedaran işgärlerim o bilemek bular ýatyp ýan bolmaça emeler ýa çaragyny. O gece oýanya gaz durdy diýip bularam davlenýän açýa bol bu turbadan barýa, o turba göterýärmi? Oňa bir davleni göteräjek davlenisi bar da turba. Sen böyle 30 ýyldan geçen turbalar ýa postlap gidi. Onun sepgitlerini şu eplenýän ýerine bir turba barýan ýerine peçe girýän ýerine partlaýady o dalýar. Adamlarym ýaty. Ondan öý o dalmazmy? Adamlar ölmezmi ýa ýaraly bolmazmy? Ene şeýdip, ene şu derejeye ýetiripdirler. Men bu ýagdaýlar bilýän, ýöne bir tragediýa, o haçan gopsa gopaýmalyp ozulmaýdy, şo gatur bolar bir hiç bolmany wagtal muny antikarrazyny kraska bar, şo bilen kraskalap durmaly. Hökümet sen eger şoňa pul bermeýän bolsaň, onda sen hiç bolmany halky şuratlar düşündirip bir ekrana çykdy. Adamlar şonu her ýyl ýa ýylaşa kraskalap durmalydyr, ýogsa betbaşçylyk bolýardy. Ondan ol adamdan günäsi däl, gazydaran günäsi. Munça öýüň ýanmagy, munça adam helak bolmagy. Hana 4 çağıly gelin köçede galdy. Öýde bolýan, kim kömek edýär? Hiç kim. Indi näme boldy? Şol mart aýyna geçirip şondan soň başlanjakmyş diýe. Howa mart aýyna ýalçyk ýa-Türkmenistan. O pes bilen gazy bilen öý gyzdyrmak gerek emde. Ýöne şoňa şeýle nädip oňup etmeli adamlar. Sen näme getirip gyzlarwada wagon kömür döktüňmi? ýa sazyk getirip berdiňmi adamlara? Alyň bu atlaýynça şular ullanyň bizden bolsun siz edip. Biz günäkar dip, ha? Yerli hakimet. Yerli hakim senden soraýar. Yerli prokuror. Sen gözegçilik etmeli şu zatlara kanunyň ýerine ýetilişini. Hani bir pazarny komandany, o bolmasa ýerde her bir dükany dikil galyp galyp bolup dursun şu 5 say almak üçin, para almak üçin, ay ana o taýda lampan ýok, bu taýda ýa agny tuşytylyň ýok, onuň eýle, munyň beýle dip. Aslında näçe onu bütün ilatyň ine gazy ýagdaý şular ýaly jenaýetçilik toparyň geleňsizligi bilen hana şäheriň o çetine bu çetine jaýlar odalypdyr. Näçe şuna gözegçilik edenler. Indi munan bir gyra goýýar, indi martda başlanjakmyş, ol açan gutarjakmyş, olan belli de. Bolýa, indi näme? Indi şu mahal bir näçe gün märi bilemek, 5 gün, 6 günmi Gyzlarbadyň ýokary ýanyna bir ul owy bar, Garrygalar raýonuna gidilýän ýol, oň ady Hojagala. O taýda orta mektebim bar, ul owy, o Kuran owy, ýerde ordan märi bar. Leninizm dip kalkoz o da ýerde Rahimov dip Rahim familiýasy kalkoz başlygy bardy. Ene şol owada şuň köýler gazy ýok. Owa barýan gaturby partlapdyr. Indi owa barýan gaturby partlaýar diýmek, uly turby partlapdyr. Olam şol men döwrümde şol 90-njy 93-njy ýyllarda gurulan turby, eýem bolana da 32-33 ýyl bolupdy. Indi men özüm pikir edip görýän, gidip ýatan mektep bar, o taýda ýeme bar, näme lazaret mi, sanças mi, medpunkut, ondan magazin bar, ondan naharhana bardy. Gaptalyny ýene de 2 sany owy bar, ulawalardan. Şular ýaly okuran owy. Biri ady ýanky çukur, beýleksin adam bennesen. Indi diýmek Hojagala gaz barmayan bolsa olary da gaz barjak geldi. Olarda asla zat ýok şuul. Millet näme ýakmaly? Hojagalan töweregini tokoýum ýok, sadagam ýok, çetem ýok, çerkezem ýok, hiç zat ýok. Ýoksa ýakmaly.
Yani şu hökümet şu kıssaglyadaydı bir Atalıoğlu'nun Putin'in davanını yalap verirler. Orsiyetten ya Kazakstan'ın gönüp iki tutkan devamını kömür getirip döken aklar. Peş bilen öpçüne den aklar. İlati. Yok şu datlar. Yani bular inne halk inne men acala buyurulan millet dip ýöne köýraýdamaga men türkmenler. Inne şu acala buyurulan sanat görüm. Şu yankı hocagalada ben ne çukurda näçe hojalyk bar. Şonuň içinde näçe mektep okuwçysy bar ya, gunnagdaky ýörjen çağaly bar. Bular sowuklamazmy? Bular sowuklarnyň soň keselleriniň soň derman barmy ya medisin üçinçiligi barmy? Keselçilik şundan başlanakmy? Ölüm şundan başlanakmy? Bu seretsen bana gidiyor, dowam edip gidip barýar da ýurtdaşlar. Bir näme anglady? Bir özüni hökümet diýip atlanýan jenaýatkar terror toporuň geleňsizligini anglady. Baştan sowmagyny anglady. Bulary o halk bolmady tapawdy ýok, halkyň bolany gerekkä. Hep yerin asyrnaky baýlyklar çykarmak üçin Balkanyny meselem şu nebit gazy çykarmak üçin hana Tatarstanyň getirilýän nebitçiler ýeterli. Bular türkmeni başyna ýapsynlar. Ha? Şol üçin ene şu şol irde birini Balkanyň ýaşaýjylary bilýärler. Iň bir görelli şäher şäher şol nebitçileň şäheri baýtaty diýip eglan edilen nebit dagdy şu mal köçe gedaýçylyk edip beren çağalan hetdi hasaby ýok. Maňaýçylaryň aşgabadyň içinde de gedaýçylyk başlapdy, dileýçilik edip. Ýöne nebit dagdy gedaýçylyk bar diýse kim inanjak? Sebäp şu halkyň istesen nebit dagal, gum dagal, Esengulyny al, Çelikeni al, Krasnovodskiýny al, şu töwerekdäki o bolar gum dagal hemmejini alsa, şonuň hemmejini nebitçi. Ya nebit pudagyna işleýän adamlar, isle kantorda tursun, isle meýdanda wyşkada bolsun. İşte dallar. Bulan eline kârı, hünäri, baýlygy elinden alıp hana Tatarlar gelip olur ýöredi otyp. Orsun adam sen meselerim. Ene bizim düşen ýagdaýymyz. Ene ustaýsa ýam gapanmaly. Biz onsoň näme diýip aýtmaly bulara? Ene muňa üstünden hoşagalan adamlary çukur bennesen näme ýakmaly bu uly? Tezek ýakmaly. Onu yapmak üçin ama Tomus'tan zapas edip koymalılar. Gorun olmalı. Yoga o zatlar. Ene halkın düşen ýagdaýy şu. Kızlarbat şäheriniň we etrafynyň. Ene şu ýalnysly meselem dowam edýär boli. Seredinde näme bolýan? Bärde bir zat barda şol ozalam aýdyp berdim. Salyakan bahazy 1 manat. Şol yok, ya Balkanyna satylanak 1 manatdan salyarka birinciden. İkinciden şol belli bir meşwerde 20 litrmi 40 litr berilýär diýip aýdylýar. Olam hepdaňa bir gezek. Onun maşy hiç zat yok. Bir yük taşıýarlar, şäher aramy, vilayet aramy, etrafara gatnaýan maşyny näme goýmaly onu? Ol bir. Şonu zapravkalarda, zapravşyklar şu 1 manatlyk saryarkany 1 manat 50 tengeden satýarlar. Şoňa pul bar. Şoňa salyarka bar şu pula. Ondan näme diýen rödiýän? Ene salyarka zapravkan başlygy şonu satdy 50 tengeden 1 litrden al. Gör bak bir günde 10 tonna satdymy, 100 tonna satdymy belli de. Ýöne şu puly artykmagyny alyp äkidip üstüne oturan ýani polise berýär, üstüne oturan prokurora berýär, şäheriň häkimine berýär. Şu özüne de bir bölümini alıp galýar. Bular eýem dillewşikli jenaýat. Bütün ýurt şumar şu jenaýata ýatdy paraxorluga. Ene halk nereden alıp bersin? Ozal 1 manat alýan 1 manat 50 tengeden nädip satyn alsyn eger işleme işi bolmasa, iýmäge öýüne çöregi bolmasa. Ene sorag näde? Enne diýe maňa habar berýär. Daşary ýurtda maşylar da praka etmeli däl diýip mis olam. Buyruk berýärler, ýöne onu kanun bilen berkiden aklar. Men edilmeli nähil berýär. Näme çaýdy men aýdym. Näme üçin daşary ýurtlary goýmaly? Ene gelýär bir tir maşyn, uly ýük maşyn. On her gapdalyny 500 litrlik gemi bar. Ýalnys goýulýan gap bar ýa. Gapyrjak bar ýa.
näme diýip aýdyl. Bak diýilýär-de. Ine şoňa 1000 litr gerek. Bularam haçan? Meselem Türkmenistandan çykmaly. Bärden beýle gitsen Gazagystany ýa-ni bir çölüň üstü bilen gide bermeli aňyrlygyny Bektaşdan geçip. 1000 litr goýýa 1 manatdan. Demek 1000 manat bermeli. Onun üstüne de 50 yemeden ya oraya ol da pravşyk ine ýa-ni de 5 manat şoňa galy bir maşyny dolduran üçin. Ýani 1500 manat inni dollary öwrende bazar narhyndan hiç adam däl. Düşýänmi? Meselem şonu şol 1000 litri aýdaly näçe bolýar? 55-65 manat öme bolýar da dollar bolýar diýil. Dollar hasabyny. Dollar öwrse. Ine ola berýäni 65 dollaryny zapravşyň eline. Olamsa şu 65 dollary bular şol dollaryn maşyny o 5000 10000 kilometr ýol geçip bilýärler. Maşynyň kysmyna bagly bolup durdy, edebiyetiniň güýjüne. Ine bular şol emede Nebetdağda ya Krasnovodda ya da Bektaşda goýulan salyarka bilen bular şol bütün Gazagystany, bütün Orsiýady, Belarusy, başga nireleri gatma diýip bular ýüki. Hemmejigine şol ýa-ni Türkmenistanyň goýun salyarkasy ýetýär. Enne men salyarka narhyny aýtjak bolýar. Gazagystanyda 2 etse gymmat, Türkmenistanyň Orsiýetde näçe etse gymmat? Ýa-ni Şwetsiyada diýip aýdýar, Ýewropada şu mahal ýa-ni dollar hasabyna aýtsak 1 dollar 80 sent ene 1 litri. O taýda bolsa 1 dollar 80 sentde taňa ene 10 litrden owrak taňa ýeme berýärler. 15 litr bolar. Salyarka goýýarlar. Diňe 1 dollar 80 sent. Bu taýda demek 15 etse aňyrda arzan Türkmenistan. Şonu bilýärler. Häkimetlere geljek bolýar. Siz bilip dursaňyz günne Türkmenistanyň serhediniň içine girýän, içinden çykýan iki tarapdan hem alın hana ýa-ni bir Nebetdağ Krasnovod alsak Bektaşyň üstü bilen Gazagystana çykylýan ýol bar, onuň Orsiýada gidilýär. Yok, parom bilen alınsa da ine Krasnovoddan parom bilen Bakuwa geçilýär. Onuň Orsiýada nira gidýän bolsalar ine ýene de şol ýalňyş. Azerbaýjanyň näme salyarkan bahasy şolar ýalardan rödýän ýok. Ine şonu hökümet bilýär. Ya dine aýdal bir ýemeden Lewap tarapyndan Aňryk Özbegistany, Täjikistany, Gazagystany ýene de çykylýan ýollarda salyarkan bahasyny bilýärler. Onu näme üçin? Öz döwlet howpsuzlygyny, ykdysady howpsuzlygyny gözüňe tutýan, gorayan hökümet bar bolsa, öz halkynyň bähbidini arayan ýa gorayan hökümet bar bolsa, onu näme üçin tarif ýerden aklar. Meselem ýurdun içindäki maşynalar üçin salyarka 1 manatdan ya benzinin markalary olaryň 1 manatdan 1 manata ýetenekmi? Ya biraz artykmysmy? Emma daşary ýurt registrasiýaly islenlik maşyna biz ine şu nurtdan satýar. Teredin Azerbaýjanyň näçe, Gazagystanyň näçe, Özbegistanyň näçe, ýa Täjikistanyň. Şu 4 respublikan umumy bahasyny alyndy, ortak san çykaryndy, zapravkada asyp goýun. Ne dersin şonu? Ne zapravka başlygyny, ne yerli prokuroru, ne yerli polise, ne yerli suda, ne yerli hakim Garaşay köpük para düşmese, şu zatlar bilip edýärler. Şu halky çürkemek üçin, insan kujasyny elinden gaňryp almak üçin ýöredilýän ýöreýte siýasat. Bular indi harasatyň gopçygyny bilýärler Türkmenistan. Şuman şu aly bileniň özüň ködüp ýetişbildiginden halkyny şuňa salýarlar. Hanu olgun habar geldi. Ýemedi bärden Ýewropadan, Türkiýeden çykyp bararlary salgy salýaly, pasportyň täzelenjek bolsa 1000 dollar bermeli. Viza aljak bolsaň, senden soraýar näçe ýyl boldy Türkmenistanyň çykyp gidenine? 5 ýylmy, 3 ýylmy, 10 ýylmy? Onuň şoňa görä saňa salgy salýarlar. Şumar
10 ýyl, 10 ýyl Türkmenistanyň daşyna işläp, ýurdun içine barp, ýygyny wiza düzetjek bolýan adam boýnuny $15.000. Ondan 11 ýyl bolsaň $16.000, 12 ýyl bolsaň $17.000, 15 ýyl bolsaň $20.000 salýar. Sen şunça ýylda şunça gazanypdyň, siz bize bergilleri. Benne ýurdun daşyna çykka maşgalasyny çağasyny eklemek üçin kim jaý gurunjak, kim ogul öýerjek, kim gyý çykarjak, kim çağasyny okutjak, kim keselini bejerjek. Bular bolsa ene edi bilşim şu diýip halkyň depesine şanyp döwýärler. Enne şo ýurda giderler, nädip çykdyn? Ene aýda illa 10 ýyl bolup bärde işläp bir zatlar gazanyp ýurduny çağıran ekläpdir 10 ýyl hökümetsiz, döwletiň kömegi berilmezden. Keselini bejeripdir, okuwuny düzedipdir, iýmitini öpçünedipdir, eşigini abatlapdyr, çağasyny ýa maşgalasyny ýa enatasyny. Inni ýygyna çykyp şu edýän işlerini dowam etdirmek üçin mundan ana 10 ýyla $15.000. 20 ýyla $20.000, 15 ýyla $20.000 sorýarlar. Ana bu fakt. Ondan ol adam meýän o taýda gapçalyk galy, o nerden alyp ýygnasyny munça pul? 10 ýylla öýüne $15.000 ugradypmy? Tedin on elinäkin alyp gazananyny alyp öz ýerine çyrşarýaly. Adamlarda insap ýok, kanun işlemeýän döwlet höwü. Yaranjanlar, ýalakalar ene eline pagonda akynyp bererler, eline emel ýeterler, ene şeýdip öz halkyny ene şeýdip horlap zorlap berer. Ene gaparjak ýapyldy. Ene şu giden adamlarym ýurdun içinde näme etjegini bilenok. Etmeli belli. Öz hakkı üçün görüşmeli. Yok. Ona yemeğiniz, boynuňyz ya boğunuňyz ısmayan bolsa, onu ağzınızdan ölüp gidersiniz. Özüňizden, maşgalaryňyzdan, çağalaryňyzdan, goňşularyňyzdan, golomlaryňyzdan, dogan garnaşlaryňyzdan. Kana kart kowal alyp ortaýda çykyp gitdiler. Ana emmese meni de partisiýony lagerdi. Türkmenistan'a mı diye? Yok biz diye enni diye martın başına çelli diye yemeğini yatırdık diye. Bir samalyot uçuşlarını Türkmenistan'ın kıyın. Ne hemşin? Bu kapana iki taraflı. Fikirlenip görün yurttaşlar. Türkmen'in avialinesi ya samalyotlar uçurları Moskva uçmayan olsun. Demek on ornunu Orsiyadan kuçuptur. Orsiyat ne hemen utuyor? Birinci taraftan ol Türkmenin yani aviasiýasyny bu pudağı hatardan çıkarıyor. O zalama uçup beren yerler ýokmaly. Inni Orsiýada uçmakdan mahrum edilýär. Demek şo girdejini orslar öden alýar. Ýolçydan düşjek pullary. Eýen paralary belli, $1000 vermeli bilediňizsini, onu bilýärler. Şonu malýa biledin malýa, o aňyrda oturarlar, bir reýsinden $200.000, $300.000 peýda galyp durýan. Näçe Türkmenistany vermeli? Alylar. Ene şu mal Orsiýadyň avia kompaniýasy uçupdyr. Olara bolýa Türkmene bolana. O gazymyzy alşlary ýalyna. Ani Türkmeniň gazyny Türkmenden alyp özbek bilen kazaklara satýarlar. Orsun gazy diýip hamala Gazpromy kedip. Gazym Türkmenistanyň. Ene Türkmeniň haky. Nerede ýyly? Enne ikinciden Orsiýada uçup gidenler var ya Türkmenler. İş varmış, pul verilýärmiş diýip, oğlum yalan bärde propaganda ýöredýärler de. O. 3 aýlyk wiza bilen uçup gidýär. Birinjiden pasport düzeltmeli, muňa pul bermeli. Wiza gerek, muňa pul bermeli. Biletini pul bermeli. Baranda ýatak jaýyňa pul bermeli. Ondan ýa-ni iýje işine pul bermeli. O işin kabul edenem, iş berjek, maşenligiň ulusy. Bilýär Türkmeni hiç kimin eýe çykmajagyny. Bir kay işledýär diýok, bizim pulumuz oturdy, ýani falşy firma bolup çykka. Barın kimden kimden hak soraýan bolsaň boş diýip. Inni gerek näme geldi? 3 aýdan soň bulan wigasy oturdy. Ondan Türkmen görgüli ýygyna nädip gaýsyn? Bilen problemi. Täp ýurtdan çykyp gidenini öýüne akysyny satyp, dogan arnaşyndan kardalyp, tanış bilişinden, bütün obadan, bütün syýyrgyndan ana pul kardalyp otak gitdi. Indi näme? Iki barmany buruna sokup ýygyna barsyn. Olary kardalyp gaýdan adamlaryna
Näme jogap bermeli? Ne? Kapana düştü. İdine gidaýyn ýene de indi Türkmen abiýalygynda işlänek, diýmek Orsunky bilen gitmeli. Orsunka barsaň sen ýa bir de möhretin gutaryp çaý geçdi. Ondan bilen muny gulagyndan tutup bennäni migranty akıdyp ol emme wagtlaryň izolatorda saklaýarlar, o taýda urýarlar, ýenjeýärler. Ine sen ýa ine türmäge basylyp gidersiň, bir kanun ýaşapýan, bizim kanunlarymyz esasyny diýerler. Ýoksa ine şu kagyzy golçak, onda biz sana ine her aýyna ine plança milyon rubl töleýär. 10.000 $10.000 berýär başda kömek diýip. Soň her aýyna ýene de $2.500 pul alarsyň. Ana uruşa gitmeli. Ýok, uruşa gitmek sen ýa sen başda 5-6 aý türgelleşik geçersiň diýip mun gulagyny lapşa baryny ötürýärler, ýylyrýarlar. Bilem ana inanyp soňa gol çekýär. Ýa-mysyň? Çıkara ýagdaýy ýok. Sen Türkmenistanyň abiýalygyna sen içine uçan atdy. Uşak bolsaň sen Orsun abi kassasyna barmaly. O taýda da pasportyň görkezmeli. Bolly, sen ýa bir kanun ýaşap beren adam. Oň üçin de dur hemme tamojnikler, polisler gulagyny tutup akydýarlar, hatta basýarlar. Vesselam. Seredin şuurlar ana bir analiz için yurttaşlar seredin hani bizim sol Hefem medya haber kanalımızda bardır. Nobata duran adamdan aňyrsa bärsi ýok, dama dede we dama bunu kowdamy beýle aeroportlarda. Ora türkmenler. Ya özbekdir, ya kazakdır, ya kırgızdır, ya tajikdir. Näme? Esap olan samolyotlar uçup durýar ýurdana. Türkmenin kuçanagy. Ýöretetdiler. Şu Amerikadan Türkmenleri uruşa sokmak için. Ine atalogluň edip oturan iň uly jenaýaty. Sebäp Türkmenistany erkek göbekli gerek däl olar. Ya birden karşısına çıkaymasalar dedi. Böyle avt pöňlemelinden aldylar halkyň. Hiç bolmany bular ya bıçak palta çarşa alıp çıkarlar. Ýurda erkeksiz goýmaly ya erkek göbekli. Şäňmi? O aýarlarym hana gyrna gedip uwarlar ullanır, ýene miran özler ullanıp mektepden başlap. Ine gyrgynçylyk siýasaty men size şunu söýläp şu zatlar düşünüp gelýär. Olaram o taýda gapçal näçe onlarça müň adam belki 100.000'dir Türkmenistan terk edip Orsiýada giden. Şolaryň hemmejigi girewalny. Ol ýerde eseri kılanyny ay gabyr bolsun alanjam bar, owurlanjam bar dip Orsiýada göçüp giderler. Olaryň daat gününe. Olar garajdarlyk alla o taýda. Hawa indi garajdarlyk alan bolsaň sen 65 ýaşaýansaň sen hem urşa gitmäge borçly. Ýok, etçekälmi? Onda sen hem garajdarlygyňa meliňden alýaly, mal mülküňe bilen götüňe dep uru diýerler. Ya ýygyňa Türkmenistany ýa bir türme. Ana kanunlary Orsiýetde kabul edilen kanunlar şeýle. Son için şu mahal ayagallygyna Orsiýada eýle-beýle terk etjek bolup urunup bereli bar. Azal. Olursa Türkmenistanyň dürli ýollan pul orlap çykarally bar. Kimse geraýyn satyp, kimse teriyek, kimse yara, kimse halkyn satyp giderli. Azal. Ine olaryň daat gününe. Men şu dünýä döňdörli diýen sebäbi şu indi gapma garşylyk emele geldi dünýede. Ya many demokratik we arasy ak güýçler ýeňmeli. Ya da ene şol gara güýçler bar. Orta asyr metotlary bilen döwleti ýa ýurdy ýa halkyny dolandyryp oturan diýdim zor diktatorlar. Ya şolar ýeňmeli. Ikiden biri. Üçüncü ýol ýok. O men gatşamak, men neutral goňşumyň ýodalsa men azaryma dälip indi ýaşap bolmaýar. Hökmen bellisini etmeli bolsunuz ýurtdaşlar. Ine gysga şarak aýtsam mesele ine ştaýdan näme açyp görkezýär. Şol hökümet diýip atlanyp oturan haramzadalaryň bir gramym halka gatanjy ýok, bir gramym halka 1% kömek etme niýeti ýok. Bulara berilen buyruk şol. Ýuwaş-ýuwaşdan Türkmen halkyny gyrynda gutaryn. Bilimsiz goýun, ölümsiz goýun, soňra da fizik taýdan ýok edin. Näme kabitde? Näçe müňläp, 10.000, 100.000 adam öldü. Adam tutýan barmy? Kimden hasap soruldy? Galanmyza mene şeýtip ýuwaş-ýuwaşdan ölüp gitmeli. Ýurduň daşyny akylanyp içine salmaýanyň sebäbi şol.
Salaysa da azıcıktan alýaly sebäp olu ýemeden geçirmeli, konsentrasiýony lagerlerinden, türmelerinden geçirmeli. Agzyny ýsak görmeli, dokumentin barmaly, telefonu dinlemeli. Olum özüm gorujak bolýar-da şunça ogurladyk. Biz ýaşamala diýen mesele geldi bol, indi halk oýunyp başlady. Şeňmi? Onun üçin olar indi garanjaklap, nähir worka diýip oturanaklar. Hema halk soýýalar. Edil, wahşy haýwanyndan beter. Şeňmi? Eline akizetin ýogyn baryn alyp, ýygnap özleri pikir edýär, şady şu mümkinçiligini alaly, soňra gaçyp gideli ýurtdan. Gaçyp gidip motiýlar. Seredin Aşgabatyň eteginde o taýda, bu taýda beýlek welaýet ömelerini satylýan jaýlary önsürm. Hemmejigi şol 4-5 nesile gelecek nesillere niýetlenip gurulan köşk manysyna jaýlardyr, ýa villalardyr. Şeňmi? Ola pikir etdi, indi biz orun tuttuk, halky çökerdik, noktalap, boka başyn boka batyrdyk. Indi biz etjegimiz eder, ýaşajak diňe men aktyklan, çağılym, aktyklan, çogluklan, ýedine bereme ýeterlik. Pulum ogurladym, günne de akyp dur, damyp dur, derýa ýaly. Şeýdip, umyd edip ýaşan umydym da, şunu ýanky ynam edip ýaşarlar. Bolunny türkmen halky ölümüň ruhuny öldürdik diýip. Ýok, ölmedi bu halk. Şeňmi? Halk dirilmäge ukyply. Men muny 30 ýyldan ograk aýdyk gelýän. Ýerde geçdi halk alkar ýerinden. Şunu asfalda gaplan betonyň aşagyna gömüň bol, halk çykar şonu ýeriň aşagyna ýerde. Keserdip gömüň, dikligine gömüň, bappa göklen goşsy bar. Hökman çykar. Ene çykyp başlady. Halk öz düşen ýagdaýyna da, ýykylan gorpuna da, çukuruna da, ýöne şuna çykmak üçin hereket etme, milt edip bilene. Azu bir başlasın, ya bir etsin, ya şular alsın, son menem gelerin diye. Öwür namartdan ulusa, yurttaşlar. Bir Türkmene gelişecek hasiyet değerler. Teredin, bizim yer yüzünden yetip baryan millettiğimiz, men bir misal bilen düşünürüm. Ana gomşu döwlet alın Özbekistan. SSR yıkılan döwri, 17 milyon bir zatda 18'de yetenakdy şular. Hana şu mahalleyem 37-38 milyon. Pikir edip görün. Pikir edip görün bu halkın ösüşini. Yoksa şolarda da diktatura oldu, yankı bir Kerim oldu, bir yöne. Şolun milletin ösüşini, yani şol maşgala durmuşuna koşulup, sana iş var, sana iş yok, bulanda. Yok, adamlara ursat verdi, 4 tarafını kapıyını açtı, barın gidin kazanındı. Ne başaranacağım ediyen, ya şunu verecek, kalını verecek gel. Ana. Şeydi, bana şu millet ayağı geldi. O, İslam Kerim diktatör. Bizim oğullarımızdan tutup Türkmenistan'ı tavşırdı 94. yılda. Men oladan cenayetin hiç asan bağışlamak Özbek halkına daydık gelýän elmede. Siz onu aynı gowa adam da diyor. Onu gawryny dik oturdup yakmalı adamın biri. Ýöne şol diktatörüm bolsa öz gyýdyny Gülnarany suda bermän mejbur boldy. Özbekistany suda türme wastylar gyýdyny. Şol Şweýçarýan Tele2 telefon kampaniýasy bilen yani şartname bağlaşanı paralıktır. Hani kurban olayım tohumundan yegenden bir türme vatılan var mı? Şu meselede Kerim has adam karşılıklı görünüde öz halkının gözünün önünde. Özüne devdirmezlik için kıydın suda verdi. Mesele şeyle. Bizde olsa dine indi tohumu, şoňa kim hyzmat etse, şol döwletden galan açan süňsan kıymeli. Ýöne bilerim zady ýanarken. Bileňem elinden hama orsiýet alyp otygyjy bunu geregiçe. Indi şol salýarka, ýanky nebet, benzin, hemmesi orsiýet aktyrylyp otyr. Ödem bugut. Ýok bir pana çykyş etseler görkezsin. Ýurtdaşlar biz elmedem açyga diskussiýa. Aýtsalar, sen halmra sen ýalyn sözleýän. Biz şunça nebi dönüyor, şunça saliyar könüyor, şunça benzin var, yanlış önümleri var, smaşlı materyaller var. Biz şunu şunça önürdük, şunça bakadan plan yurda sattık.
Ine giýdejsin şunu ýurda getirdik-de şu zatlary karşyladyk. Aýdyň ýeke gezek. 33 ýyl gulagym şu zatlary eşdine. Demek hemmesi ogurluk. Ana şo bolýar. Näme üçin hemme türkmeniň orsiýa dakyp gitmeli? Muhtuna. Öz halka mene yer ýenşilap ene maşgala etmeli. Biriniň gapysyny talabandyr. Utanç dälmi? Kaşka ýok bolsa. Ýokdan bir zatlary biz ay ine bu fantaziýa onu şeýsek eýle bolmyn, beýsek beýle boldyk biz. Emma arzuw ýugurdym da biz bardaýdy. Näme üçin şu zatlary şu baýlyklary halk ullanmakdan mahrum edilip? Ay ho yerin teýini 52 trilyon dolar yatan millet dünýäde sergezarlyk ýa-da gulçuluk edip berdiýse kim ynanjak? Çykynda aýdyň ine şu Ýewropa döwletlerine beýlek. Ene men türkmen ýernimden suwmakdyr, elimdäki hemme baýlygym alyp özüme gulçuluk edip berýän. Mene ýurduň daşynda maşgalamam ýurduň içinde diň. Bir nähil bolýar. Ondan şu ýagdaýda Türkmenistan öz durkun saklarmy? Döwlet hökmüni ýa serhedim saklarmy? Ýok. Ýok. Aňry gitse ýene 10 ýyllar şo territoriýany görürsiň. Nähil dawa edip şo üstüne topalan turjak. Ýöne mene çyk gaýtdym, gawur bolsun, öz günlerini özü görsün. Men şo halkyň wekilim däl, maňa degişlem däl, men türkmenim dälip adyny, familiýasyny, dinini ütgedip berir. Hany dolu Türkmenistandan gelen. Hana? Ondan şol adamlar bilen biz nädip täze Türkmenistany gurmalyan soru bardy. Şunu aýdaýyn diýdim size gysgaça ýurtdaşlar. Elbetde gyzlar wadyň meselesi çözüler. Hojagalan, gamçy gurunkan beýleklerim ýöne bir bärden taýaklanyp her sapar bir şolary ýazjak, jinni ýazjaklary düzetjek bolsaň, olar utandyrjak bolsaň ýa olar gorkup işletjek bolsaň haçana çelli Türkmen halkynyň bu oýanmaly aýaga galmaly. Her günni Türkmenistanyň 4 günjünde 10 miňlerçe problemi bar, belki 100 miňlerçedir. Aşaňdyňa birini aýdyp otyna. Galyny eýelik etmeli halkymyz nerede? Şo zatlary eýelik etmeli adamlar nerede? Şo zatlary jogap bermeli wezipeli adamlar nerede? Kim belledi bular? Kim getirdi bular? Hanymynyň bir agzy mumly bir parlament agzalary. Şo hemmesi jenayetkar, jenayetkaryň ulusy. Şu sebeplere de göre ene Türkmen bedewal tark bolup ýaşap ber. Yerim ýüzünden hem ýetip gider. Görünüp dur. Men öz maşgalamdan görüp otyrym. Indi men aktyklym özüni Türkmenistany dahaly dip hasap eden akly biz Şwede degişli. Bilýärler, men ýurdumyň göbek ganyny dökülenýär şol emme ýakylym jaýlanan ýurdu şo. Ýöne olar şu döwletiň durmuşy bilen ýaşap berer eýem. Şu döwletiň adamlary bilen bir durmuş gurup berler. Bulardan bolan çoğuluklan bilemek, onun bir Türkmen gany barmy ýa ýokmy? Ýöne bular hem görlerini ýa şwed dilini, ýa ingliz dilini bolly utardy. On men onu 5-10 söz Türkmen şöwreden bilen ol Türkmen bollugy däl. Ine şeýdip bitýär milletin ýygy. Şoň. Şoň üçin ol ýurduň daşyna çykarlar, şoň 100 adam çykan bolsa 90-y galy diýip hasap eder, ýa 90 mäşeti. Barmaýarlar. Şuun kun ağzını aşağı tıklap verirler var. Çağlarını çoğularını halktan giydi. Olara asla barmaýar. Şanıl mı? Hep halk gerek gel. Devlet yurt gerek gel. Şon üçün ağırım bolsa, näçe kynam bolsa, ýene de şol garyp halk öz garsyna garyp, terseğine galyp öz ykbalyny ölçmeli bolýar. Iki elbette badyr. Men ýok diýmek, halkyň içinde şolar ýaly. Zana arayan ya halkı. Ve toprağını öpali yırtlemin gıyılamız. Azdan men görüp otyr. Ýöne şular näme üçin ayağa kalkıp öz hak hukuklar üçin görüşen atlar. Bir edip bermeli. Şiral Şahir aýdyrdy. Halmana Türkmen oka bolanak diýdi. Biýaty bilmel millet. Bir edip bermeli. Bizim ykbalymyz şol. Eger ştaýda düzelmejek bolsak, ýa ýurdu düzeltmejek bolsak, görürsiňiz 5-10 ýyldan soň näme bolýan. Şuman aýgytly döwür geldi.
Men uruktarym düşemek, umytdanam uzağa gidemek, men bilýän alynjagyny. Ýöne şol döwlet alynýança, şu täze Türkmenistan gurulýança, gör bak näçe maşgalan owada ösjek, ruh ösjek, durmuşy ötjek. Şeňmi? Ondan geçen 33 ýylda beren ýetgilemediň sany az däl. Barın ana gabrystany seredin, mazarlaryň daşyny oka. Näçe ýaşynda ýok bolan şolar. Näme üçin ýaşamadylar olar şu neçellik? Men deň dostlarymdan, men klassdaşlarymdan galan bolsa 5% ýabadyr diýir şuny ýokdur. Ne de uçarly bular. Juwan ýaşyna ötüp gitdiler. Täp bu durmuşyň agramy bulary ýaşatmady. Kimiň ýüregini ýardy, kimiň beýnisine gan goýdy, kimiň demin tutdy. Kim öz janyny kassetdi, kim içip öldü, kim sıçıp öldü, kim çekip öldü. Yok. Yok. Kim günahkar şu zatlara? Durmuş günahkar. Durmuşu kim zörep beri? Ana şol hökümetde başymyzda galap oturan jenayetkar topar. Ine şolum edip oturan jenayetkarçylykly, diýdim zorluk siýasaty netijesinde Türkmen halky yer ýüzünden ýok edilýär. Hana bar da Türkmen, Irak'ta da var Türkmen, Suriye'de de var Türkmen, İran'da da var Türkmen, Uwan'da da var Türkmen. Şular adam hasabyna goşup şo ýerleriň hökümetler şular bilen deň hukukly gürleşýärlermi? Ya şulara avtonomiya kurup, eneseň ene diliniz, eneseň ene mektebiňiz, ene medeniýetiňiz, barın nämeseň şonadyn, men ene size gerek bolsa toprak öýüňiz, ekinde öýüňiz, hödüýürüm görün hemme zatda. Size hiç ýyl garşylyk ýok. Nirde okuyan bolsaňyz, nire gatnaýan bolsaňyz, öz hukugyňyz diýip aýdylan ýer barmy? Dünya ýüzünde ýekece ikrar edilen topragy bar Türkmen, ola mene şu Türkmenistan. Bilemek bizim baktymyzda ya garamaňlaýmyzda şo topragyň aşagyny ine ummasy baýlyklar bar. Töwerekdäki döwletlerin gözüm gyzdyrýan. Esasanam şol. Uludan uly döwletler bar. Sen öz malyňa eýeli etmesen, keseki gelip sen malyň ýerde. Mene şol ýurtdaşlar. Men uzağa gitmäne, ýapany 40 minutdan geçipdir. Şu ýerde tamamlaýyn. Hemmäňiziň öýüňize saglyk, saglykda görşeliň. Sag oturuň, diňläň, pikir edin. Özüňize gerek netijeni çykaryň. Sag bolun ýurtdaş.